Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim sıratal lezîne en'amte gayril mağdubi veleddâlin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke Allahümme bihamdik ve tabarek ismik ve teala ceddük ve la ilahe gayruk. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu ahad, Allahu samed, ve lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu ahad, Allahu samed, ve lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, ve lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. İlahim şu kim bu dünýäden ötüp, o dünýede gider, o dünýäye giden bolsa ilahim cennetlerde ýatsynlar, yzynda kalanlardan razy bolsunlar. İnşallah yzyndakylara da Allah sabyr bersin. Allahym onlaryň sona Süleýman oglumyz, enemiz, atamyz, dogan garyndaşlarymyz bizlerden ýedi puştumyzdan 70 puştumyza çenli bizlerden ötenlerinden ruhy şat bolsun bizden. Eyvah Fatiha olaryň adyna.